YouTube Mirasym kanaly. Toy üstüne. Görgen köňül joşa geldi. Hanlar geldi toy üstüne. Sagalyp hassalar gally. Şıpa geldi toy üstüne. Görün ternow çogylary. Aja adyktır ýüdüleri. Sagallar şullu gözleri. Hürler geldi toy üstüne. Gelinler tergadal güller. Yigitler şeýda bilbiller. Gelip gören köňlü gallyr. Şana geldi toy üstüne. Ol çökön köňüller gally. Haly ýürek ışga dolly. Ala göz juwanlar geldi. Tomaşaly toy üstüne. Halapyň ýokdur etdim sen. Aç göller doýdy nädenin. Sen senetli şalar kimin. Hanlar geldi toy üstüne. Tasma goýan arabatly. Altyn kümüşden gynatly. Meýdanyna ürsüm sypatly mertler geldi toy üstüne. Bedawat minip parladan, zada zülpükar parladan, ganymdan algan şarladan erler geldi toy üstüne. Parasatly suhon söýler, ýagşy ýaman parhyn saýlar. At ýarag esbaba şaýlar, begler geldi toy üstüne. Aşykydyr güftar açan, hanenar diýip serden geçen. Şeraban tahurdan içen serler geldi toy üstüne.